Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 7-nji sentýabry hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Ýewropa Birleşiginiň gorunmak ministrleri Estoniýanyň paýtagty Tallinnde resmi bolmadyk duşugy jemlendiler. Duşuň gün tertibine guramanyň harby strukturalaryna hakerleriň potensial hüjümine garşy durmak boýunça kiber howpsuzlyk türgünleşikleriň girenligi aýdylýar. 7-nji sentýabrdäki türgünleşikler EU Hybrid 2017 ady bilen geçirildi we kiber hem galyp maglumat bermek ýaly tehnologiýalar meselesine seredildi. Biz gorunmak ministrlerine kiber kampaniýalaryň täsirini görkezmek isleýäris, diýip Estoniýanyň gorunmak ministrliginiň kiber planlaşdyryş bölüminiň müdiri Tanel Sepp türgünleşik öňü tirasynda aýtdy. Estoniýa kiber howpsuzlygy 2017-nji ýylyň 2-nji ýarymynda Ýewropa Birleşigine 6 aýlyk prezidentliginiň dowamında iler tutýan meseleleriniň hatarynda goýýar. Şu ýylyň dowamında global derejede bolan birnäçe kiber hüjümler halkara kampaniýalarynyň we jemgyýetçilik gullyklarynyň işine zeper ýetiripdi. Qazaqstanyň hökümetini tanqid etmek bilen tanalýan jurnalist bir kanun pullary ýuwmakda aýplanyp 3 ýyl şertli tutsaklaga höküm edildi. Jurnalist Jan Bolat Mamaýynyň aklawçylarynyň we tarapdarlarynyň siýasy matlaply diýip adlandyrýan işine sereden Almatynyň sudy jurnalistiň emlägini elinden almak we 3 ýylyň dowamında oňa jurnalistika işi bilen meşgullanmagy gadagyn etmek hakynda hem karar çykardy. Ödürüň beýgünädigini aýdýan we fevral aýyndan beri tutsak astynda bolan Mamaýy sudyň jaýyndan çykdy we özüniň moňa asla garaşmanlygyny aýtdy. Bu meniň üçin düýpden garaşylmadyk. Meniň 7 aýlap ýetlapky tutsakhanada bolanyndan soň sudyň jaýyndan çykmagym biziň jemgyýetimiz, jemgyýetçilik guramalarymyz üçin ägir tuly ýeňiş bolandygyna ynanýaryn diýip Mamaýy jurnalistlere aýtdy. Karip adalarına güçlü şemal we ýagyn bilen zarba uran we adından 10 adamyň ölümine sebäp bolan Irma tupany Haiti we Dominikana Respublikasyna tarap ugraldy. Birleşen Ştatlaryň Florida ştaty ýakyn günlerde Miami'niň golaýynda bolup biljek tebigy hadisa taýýarlyk görýär. Öňünden çaklaýjy gulluklar Irma tupanyny potensial betbagtçylykly diýip adlandyrdylar we oňa 5-nji derece berdiler. Bu Birleşen Ştatlarda tupanlaryň güýjüni ketgitlemek boýunça iň ýokary baha hasaplanýar. Fransiýanyň içeri işler ministri Gerardo Colomb Sant Martin'de 8 adamyň wepat bolandygyny aýtdy. Bu adaty bolmadyk betbagtçylyk adanyň 95%-ni ýumurdy diýip Sant Martin'in yerli geňeşiniň ýolbaşçysy Daniel Gibbs aýtdy. Antiguanyň we Barbudanyň hökümet baştutany Gaston Brownie Barbuda adasynyň ýumurlandygyny we 1400 çemesi ýaşaýjynyň ýarsynyň öýsüz galanlygyny habar berdi. Türkmenistan ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna 10 güniň galmagyny uly dawara bilen belledi. Türkmen mediasyna görä dawaralar bir wagtda Aşgabat şäherinde hem Mary vilayatynyň Galkynyş gaz ýatagynda geçirilipdir. 7-nji sentýabrda Galkynyş gaz ýatagynda gurnalan sahnalaşdyrylan bayramçylykda 17-nji sentýabrda Aşgabatda başlanjak Aziýa oýunlarynda ulanıljak alaw üçin ot ýakmak dawarasy geçirildi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä Galkynysdaky otdan ýakylan alaw Aziýadanyň açyljak wagtynda Olimpik stadionuna atlylar tarapyndan alınıp barlar. Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatyň bakaty 5 milliard Amerikan dollaryna barabar Olimpiýa toplumunda geçirilir. Olimpiýa toplumynyň düzümine girýän 2 sany detha, ýagny alawyň yerleşdiriljek ýeri bolan atyň kellesini şekillendirýän heýkel we basseyn dünýä boýunça ululugy bilen tapawutlandy we Guinness rekordlar kitabyna girdi. Bu barada Türkmenistanyň prezidentina Ýurita Şadatnamanyň goşurulanlygyny 7-nji sentýabrda Türkmen mediasy habar berdi. Facebook Birleşen Ştatlaryň geçen ýylky prezidentlik saýlawlarynyň dowamında ses berejilere zarby uran orsetlerleşýän guramalara sosial mediada reklamalary satanlygyny ýakynda anyklandygyny Birleşen Ştatlaryň derňewçilerine habar berdi. Facebook bu maglumaty özüniň howpsuzlyk boýunça ýolbaşçy wekili Alex Stamosyň 6-njy sentýabrda çap eden blog maglumatynda ma'lum etdi we özüniň orsetiniň Birleşen Ştatlaryň saýlawlaryna goşulşanlygy baradaky maglumatlary derňeýän Birleşen Ştatlaryň Kongresi hem Adalet departamenti bilen hizmetdaşlyk edenligini ma'lum etdi. Washington Post neşri ýagdaýdan yktybarly adamlara salgylanyp sosial ulgamyň 100.000 Amerikan dollary meşhurunda reklamany Kremliň mahawatyny etmekde ýakasyny tanadan orsetli troll guramasyna satanlygyny habar berdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyny dören fil belasy baradaky maglumatlar bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Geçen ayda Ahal we Balkan welaýatlarynyň käbir owalarynyň üstünden geçen güýçlü silin netijesinde beýleki maddi ýetkiler hem zaýaçylyklar bilen birlikde onlarça adamyň ölüni barada maglumatlar gowuşýar. Adatlyk radiosynyň bir-biriniň aýry ençeme çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, baharly magtymul we serdar etraplaryna böwüsüp gelen akymyň netijesinde adından 30 adam helak bolupdyr. Ýatlaýarys 10 awgustda baharly etrawynyň Nohur, Garawul, Döwgala, Aktepe, Hankärzi owalaryny, magtymul etrawynyň Köne Kesir, Kurujdy, Hojagala, Aýdere owalaryny, şeýle-de serdar etrawynyň Çukur, Jijris we Jeňelli owalaryny suwalypdy. Şonu türkmen häkimetleri ýetip gelýän tebigi hadise barada aglaba çağılaryň dyn jalyş merkezleri ýerleşýän Arçivil etrawynyň käbir idaralarynyň başga yerli ýaşaýjylary hiç ýyly duýduruş bermändirler. Netijede gurrun gidýän owalarda ýokurda hem belleşimiz ýaly onlarça adam fiilden helak bolupdyr. Mundan başga müňlerçe dowur harap boldy. Elektrik we gaz liniýalary sanynyň çykdy. Fiilden soň hadisanyň bolan ýerine harby gullugy geçýän eskerler we yerli edaralaryň işgärleri ýollanyp, olar esasan direksiz ýeten adamlaryň gözlegi işlerine gatnaşypdyrlar. Yerli ýaşaýjylaryň gurrun bermegine görä, fiil wagty direksiz ýeten bir zenan maşgala harasatdan 4 günden soň tapylypdyr. Ol akymyň badyny düşen ulagyň aşagyna gawalyp galypdyr. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan yerli ilat, çekin ýetgileri üçin häkimetleriň hiç hili golluw bermeýändiklerini nygtak eşdiler. Gepin gerçişini görä billesek, türkmen resmileri bolan hadise barada kelam söz aýtmadylar. Türkmen mediasyna hem tebigi harasat, onuň netijeleri, ýetgileri barada hiç hili maglumat berilmedi. Gaýtan tersine, yerli resmilere bolan hadise dogrusyny hiç ýerde dil ýarmazlyklary barada tapşyryk berilenligi aýdylýar. İki kel tokluýmy suwally dip, onda munna gürlän bolaýma dip, yerli häkimligiň işgärleriniň biri haýwatatdy dip, özüniň atlandyrylmalygyny soran wesiliň netijesinde onlarça dowrun ýitiren bir Türkmenistanly gurrun berdi. Media adatlygy boýunça dünýäniň iň erwet ýurtlarynyň arasyna agdalýan Türkmenistanyna habar serişdeleriniň esasan ýurt ýolbaşçysyny arşa galdyryp, yerli ilatyň ýüzüýüzi bolýan kynçylyklary barada bolsa, dymýandyklaryna üns çekilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosi. Öňüňizde hagly hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnelik bilen men Ýogşan Anurwan. Aşgabatda 17-27 sentýabr aralygynda geçýän Aziýa oýunlarynyň öňünden yerli ilat berkarar we bagtyar söwda merkezlerine söwda etmek, ol ýerdäki restoranlaryň we naharhanalaryň hyzmatynyň peýdalanmak mümkinçiliklerini ýetirip yerli çeşmeler habar berýär. Yapık günalarda söwüşsün ot boýunça geçiriljek ýarışlar üçin gurulan sport deskalarynyň gün ortasynda ýerleşýän berkarar söwda dyn jalyş merkezinden we Günwatar demir gazygyna ýerleşýän bagtyar söwda dyn jalyş merkezlerinden yerli iradenini bir hepdeden urak wagt bäri peýdalanyp bilmeýär. Bu olara gadagan edildi dip gurrun edilýän iki merkeziň golaýyny ýaşaýan adamlar adatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Şol wagtda olarky mir häzirki Andalip köçesinden Günwatarlygyna garaşsyzlyk şaýoluna çenlik. Garaşsyzlyk şaýolunyň Günnogor tarapy hususy ulaglara da döwlet ulaglaryna hem gatnaw gadagan edildi.
Bu 4,5 kilometr aralyk we hatda şol ýerde ýaşaýan adamlaryň 10 gün bäri öz maşynalaryny hem bir ýere getirip bilmeýärler. Sebäbi olara gadagan edildi. Bir karar we bagtyar söwda merkezlerini işleyen adamlaryň öz ýakyn tanışlaryna we garyndaşlaryna gurrun bermeklerine görä, häzir bu ýerdäki dükanlarda harytlaryň juda uly bolçulugy döredi. Ol harytlaryň arasynda Odal Aşgabat şäherinde satylmagyna gadaganlyk girilen arak şerap önümleri de bar. Ödem bolardyň Türkmenistanyň öndürilen spirtli içkiler hem däl, hem daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hilli arak şerap önümleri hem bol. Bahalar hem o diyen gymmat dälip söwda işgär aýtdy. Onun sözlerine görä, bu söwda merkezinde Türkmenistanyň özüne öndürilen sowgatluk arak şerap önümleriniň hem dürli görnüşler satylýar. Türkmen aragynyň, Türkmen konýagynyň we Türkmen çakyrlarynyň dürli görnüşleriniň kiçirek çüýşelere goýulyp 4-den 5-den ogadan gutulara salynan sowgatlyklar taýýarlanypdyr. Olar mundan öň ýurt raýatlarynyň gören zatlary dälip söwda işgär gurrun berdi. Şeýle-de bu söwda merkezlerine Odal ilata satylmayan çilim temmäki önümleriniň islenlik görnüşiniň bardygy aýdylýar. Aýdaly ol ýerde häzir Birleşen Ştatlarda, Angliýada, Germaniýada, Dubaýda öndürilen çilimler hem satylýar. Çilimin gadaganlygyndan soň Aşgabatda we welaýatlarda ortaça her gaby 80 manatdan 120 manat aralygynda dollaryň döwlet kursyna 18-20 dollar töwereginden bahalanan ýokary hilli çilimler häzir Bagtyarda we Berkararda azýady sebäpli gelen daşary ýurtly mehmanlara aňyrty 3 dollardan dollarda hem satylýar diýip söwda hem din jalş merkezlerine işleyen Aşgabatlylar azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Mundan başga bu iki söwda merkezinde yerleşen bir näçe restoran hem yerli ilatyň naharlanmak üçin ýapyldy. Azatlygyň habarçysy bilen adynyň aýdylmalylygy şertine gurlaşan wezipeli adamlaryň sözlerine görä, ýurdun daşyndan 5-nji Aziýa oýunlaryna gelen mehmanlaryň 17 000 çenlisiniň berkarar söwda din jalş merkezinde naharlanmagy gözeňinde tutulýar. Bir ýerde eýýäm German, Italian aşpezleri öz kömekçileri bilen gelip 20 gün bir aýça emes wagt bäri Aziýa mehmanlaryna münasip hyzmat etmek üçin taýýarlyk görýärler. Aşkanalary özlerine gerekli görnüşde enzamlaşdyrýarlar diýip wezipeli adam aýtdy. Aýdylmagyna görä bir ýerde juda az, emma wagtlaryň iş alynan yerli adamlar hem işleýär we olar daşary ýurtly aşpezleriň ýanlaryna durup görkezmegine iş öwrenýärler. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň mätbugaty bu söwda merkezlerine yerli ilat üçin girilen gadaganlyk we onuň näçe wagt dowam etjekdigi barada hiç bir maglumat bermedi. Emma bu merkezlerde işleýänler we öz iş boýunça söwda algamyna dahylly adamlar 10 gün çemes dowam edýän gadaganlygyň ýene 25 gün çemesi saklanjakdygyny aýdýarlar diýip Azatlygyň seçmesi habar berdi. Şol wagtda bu merkezlere gönnen göni şol ýerde işleýän we gulluk wezipesi boýunça dahylly bolmasa ýurt raýatlaryny goýbermeýärler. Ýogsa da gepin gerdisinde aýdylsa, şu Thomas Bagtyarlyk söwda merkezinde açylan Starbucks kofehanasynyň galypdygy, ýagny onuň dünýä belli ady bir kofe dükanlary bilen hiç bir kanuny baglanşygynyň ýokdugy belli boldy. Öz sewitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimiziň diýersiňiz. Aşgabatda Aziýada 2017-ňiň öňünden esas köçeleriň ýapylmagy, awtomobil ulag hereketleriniň mundan öň görülmedik derejelerde çäklendirilmegi bilen baglykda paýtagtda bazarlaryň we uly dükanlaryň öňünde işsiz raýatlar üçin täze, odal kän bolmadyk iş galans etmek mümkinçiligi döredi. Emma bu ýagda ýurdun gartaşan we alan harytlaryny elle göterip gitmäge güýji ýetmeýän raýatlarynyň jübilerini madal agran salýar. Ýatla diýär, Aşgabatda 10 gün odal uly köçeler. Ýagny Aziýa oýunlaryna niýetlenip kurulan sport tesgalarynyň 4 tarapynyň geçýän ýollar baglandy. Soňky 3-4 gün bäri bolsa bu köçelerden has alysda ýerleşýän Andalip köçesiniň özünde awtolog hereketi bar. Ýöne bu ýoldan sogulup öz awtologyň bilen mikroraýonlaryň içine girip bolmaýar.
Yol hereketine gözegçilik edýän polisiýa işgärleriniň ýaşaýjylary aýtmaklaryna görä bu gadaganlyk oktýabr aýynyň başyna çenli dowam eder. Sport deskalarynyň golaýyndaky mikroraýonlarda awtolog hyzmatyndan peýdalanmagyň çäklendirilmegi piýada. Elleri ýüklü badarçylaryň köpelmeginiň ilkinji sebäbi bolan bolsa, onuň ikinji sebäbi kiçi adyk dukanlarynyň ýapylmagy bilen bagly. Adatlygyň yerli çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä, soňky günlerde Aşgabat şäheriniň Andalyp köçesinden gün batardy. Lenin prospekti bilen aralykda ýerleşýän Mir mikroraýonlar toplumyna jaýlaryň aşagyny ýarym ýerde minlerde ilaty zerur ady önümlerini satýan dukanlaryň ählisi ýapyldygy bu ýagdaý şol töwerekde ýaşaýan adamlar 4-5 kilometr uzaklykdaky uly dukanlara, bazarlara gitmäge mezur edýär. Şäher häkimetleri bu dukanlary ýapmaga hakykatda 7-8 aý ozal girişipdiler. Emma o dukanlaryň hakyky eýleri ýokary wezipelerde işleýän ýa ýokary wezipeli adamlardan howsarly adamlar bolan soň etraf häkimlikleriniň, söwda gurumlarynyň we salgyt guruluklarynyň işgärleri öz karar eden işlerini soňuna çenli ýetirip bilmediler diýip ýerli synçylar aýdýar. Ýönünni Adiyadanyň başlanjak wagtynyň ýakyn gelmegi bilen 2 ýekesenagat dukan nimesen gurrun edilýän 3 mikroraýonyň ýaşaýjylaryna zerur alyk hyzmatyny eden hususy dukanlar ýapyk diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Bu 3 mikroraýonyň ýaşaýjylary inni zerur alyk suwlugyny satyn almak üçin il içinde Mir bazar diýilýän söwda merkezine gitmeli bolýarlar. Bu bazar Mir 1 mikroraýonyna ýerleşýär. Şeýle-de bu bazarın golaýyny eýesi gülençiler bilen il teşkillenip türmäge batylan Odalky A marketiň ýerine açylan Ruhwelend marketi we ýene bir näçe kiçiräk market ýerleşýär. Bu bazaryň ýanyna ýaşaýan dinleýijimiziň tasdiklamagyna görä, bazara alyk satyn almaga gelýänleriň köpüsi esasan gartaşan adamlar ýa aýal ewtatlar bolan soň olar alan zatlaryny göterip bazaryň daş işigine garaşyp duran ýükçüleriň hyzmatyndan peýdalanmaga mezur bolýarlar. Bazaryň 4 derwedesi bar. Şol derwedeleriň hersiniň agdyna ýaşy 15-30 ýaş aralygynda bolan 10 sany ýaş ýigit üýşüp durýar. Olar bazardan eli ýüklü çykyp gelýän aýal maşgalaýa gartaşan adam görseler, ylgap baryp öz hyzmatlaryny teklip edýärler diýip Adatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, ýükçüler Mirberden Mirka çenli bazarçynyň ýüküni göterşenler üçin adyndan 10 manat soraýarlar we 40 gradusdan geçýän sohwady alan haritlaryny göterip bilmejek adamlar bu hyzmatdan islemese peýdalanmaly bolýar. Şeýle-de ilki bu hyzmatyň bahasynyň arzanrak bolanyny, ýagny ýükçüleriň bu işi kiçiräk arabaly etmäge finansanlygy aýdylýar. Emma her kadimden ýeni ýaldyran polisiýa işgärleri olary tutup alypdyrlar ýa-da inni görseler hökman aljakdyklaryny duýdurypdyrlar. Şondan soň arabaly ýükçülük galy, piýada ýükçülük gelin gün-günden mewzalýar. İşsiz ýaşlar ýene bir aýlyk işimiz bar diýip begenýärler. Emma gartaşan badarçylaryň ýüzi açylany ok. Sebäbi ýurtda işsizlik uly. İşleýäniň bolsa aýlygy bu aýdan olaýy zordan ýetýär diýip bu ýagdaýy bir kun ýary ýakyndan sinleýän dinleýijimiz gurrun berdi. Mundan başga regionlardan gelýän maşinlaryň şähere girmegine girilen gadaganlyk terarly bazarlardaky haritlaryň görnüşleriniň hususan süýt gatyk önümleriniň agdalýanlygy, mardaky elin, tejennäki gönüllük, ruhabatdaky zamany firmalarynyň Göktepe'den gelýän süýt gatyklaryň bazara gelmesiniň kesilenligi aýdylýar. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde tedbilenmen Sultan Atçylyba. Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çäginde şuwlar kanikulda öýlerine göýberilmedik taleplerini toparlanjyp, çärilere barýandygyny, ýa çärilerden gaýdyp gelýändigini ähli köçelerde, awtobus durallarynda görse bolýar. Talepleri çärilere gatnaşdyrmak üçin
olary çäre geçirilýän ýere ýürüýte targyt edilen awtologlarda alyp barsalar da çäre guturandan soňra olar umumy ýaşaýyş jaýyna çelli özleri gaýtmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Çärelere alınıp barlan talepleri ilki bilen awtolog hyzmaty bilen üpjün edilmek barada arda ýanmaga mejbur edýärler. Soňundan hem bir gedek çäre alyp gidilmek üçin 109 manat pul töledýärler. Awtobus hem ýeterlik gelmän. Talepler aýagy üstünde durup münderlenşip awtobusda çäre geçilen ýere alınıp gidilýär. Bu ýerde bu işi gurnayan dekallarda ýa mugallimlerde oýun bar bolmagy ihtimal. Olar toplanýan pulun ýarpysyny özlerine alyp galyp taleplere oturup arkaýyn giderýäli awtobus sanyny targyt edilmeýän bolmaly. 2 awtobusluk taleplere bir awtobus gelýär. Emma bize öz ugrumyda çäre geçirilen ýere barmaly diýseler, biz adam maşyna 5 manat bilen taksyda ol ýere baryp bilýär. Ýöne şeýle ruhsat berilmeýär. Talepler hem taksy wagtyndan hem gymmat ýol kire tölemäge mejbur edilýärler. Hem de aýagy üstünde awtobusyň içinde yssyk howalarda dyknyşyp kösenýärler diýip ýokary okuw mekdepleriniň biriniň talebi öwet aýdýar. Talepleriň her sagaty, her minuty gözegçilikde saklanýar. Olaryň okuwa barmaly sagatlary, çäreleri barmaly sagatlary bellige alınýar. Konferensiýalara gatnaşmaga da talepler mejbur edilýärler. Konferensiýalar hem talepler jeda çärede hökmünde kabul edýändiklerini aýdýarlar. 4 sagatlap şol bir adamy, şol bir guru söz dinläp oturmak nerw sistemaga yarama täsir edýändigini talepler aýdýarlar. Arasynda boşrak wagt bar orada. Ol boş wagtyny hem talepler nizama durulýar. Nizama durulyp sany boýunça talebiň umumy ýaşaýyş jaýynda bardygy ýa ýokdugy barlanýar. Nizamda bolmadyk taleby bolsa okuwdan çykarylmak çäresi ulanýar. Şol sebäpli talepler bir adam hem öz başlyklyk edip bir ýere gidip bilmeýärler. Edil gulçylyk döwründäki ýaly diýip talepler özlerinde taleplik döwründen hiç bir ýaşy ýatlamanyň galmaýandygyny ýatyarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Ortaýetiň hemde Ýaponiýanyň liderleri Demirgazy Koreýa boýunça ulalaşyksızlyklaryň fonunda Vladivostokda duşuşar. 7 sentýabrda prezident Vladimir Putin bilen duşuşjak Ýapon premier ministri Shinzo Abe'niň Rus liderini Birleşen Milletler Guramatynyň Demirgazy Koreýaga garşy girizjek nowatdaky sanksiýalaryny kabul etmegi maslahat bermegine garaşlýar. Liderlerin duşuşu Demirgazy Koreýanyň 3 sentýabrda şu wagt içinde iň güýçli ýadro bombasyny barlygdan geçiren soň oňa garşy Birleşen Ştatlaryň BMG'de dürli sanksiýalary gödeňine tutýan wagtyna gabat geldi. Vladivostokda geçirilýän ykdysady forumyň gapdalynyň Putin bilen görüşjek AB duşuşyň öňýany halkara jemgyýetçiligi Demirgazy Koreýanyň derhal we hemme taraplaryň BMG'niň howpsuzlyk geňeşiniň çözgütlerini uymagyny hemde onuň ýadro we ballistik programmalaryny dogly aýan hemde gaýtalanmajak häsiýetde bet etmegini kazanmaly diýdi. Mundan ozal AB Vladivostokda Günorta Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in bilen duşuşyp nowatdaky sanksiýalar bilen Demirgazy Koreýaga garşy basyşy mümkin gadar güýçlendirmek boýunça ulalaşdylar diýip Moonyň medbuat wekili Yoon Yang-chan aýtdy. Şeýlede Yoon iki lideriň agdalýan mesele boýunça Ortaýet bilen Hytaýyň goşulmagynyň ören derwaýysygyny onanýanlygyny bellidi. 3 sentýabrda Demirgazy Koreýanyň häzirçe iň güýçli 6-njy ýadro bombasyny barlygdan geçirmegi global derejede ýazgyryldy. Ýöne Putin oňa garşy sanksiýalaryň berkedilmegi boýunça edilen çağırışlara ähmiýet bermezden gepleşip geçirmegiň wajypdygyny ýygytdy. Rus prezidenti 7 sentýabrda çykyş edip Pxenyanyň öz ýadro we raketa programmalaryny besetmejekdigini sebäbi onuň bu zatlara ýekete goraw feriştesi hökmüni garaýanlygyny aýtdy. Putin sanksiýalary güýçlendirmegiň çözgü dälligini Pxenyan gorku bilen basyp bolmaýanlygyny ýygytdy. Olary gorkulmak mümkin näl diýip Putin bellidi. Pxenyan onsuzam ýokary derejede çäklendirýän sanksiýalaryň aslynny BMG Demirgazy Koreýany öz ýarag programmalaryndan el çekmäge mejbur etmek üçin şeýle sanksiýalary girizipdi. Eýsem Demirgazy Koreýanyň esasy ýarany Hytaý Pxenyana garşy görülýän täze çäreleri goldarmy diýen soragyň jogaby heniz nämälim. Koreýa ýarymadasyna soňky täzelikleri nazarda tutup Hytaý BMG-nyň howpsuzlyk geňeşiniň nowatdaky zerur çäreleri görüp gaýtawul bermegini oňlaýar diýip Hytaýyň daşary işler ministri 7 sentýabrda bellidi. Ýöne ol sanksiýa we basyş meselelerini çözmegiň bir ýarpysy, beýleki ýary dialog we gepleşik diýip sözüniň üstüne getirdi.
Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat boýunça ýol başçysy Federica Mogherini 7 sentýabrda Estoniýanyň paýtagty Tallinnde çykyş edip, özüniň Demirgazy Koreýaga garşy täze özbaşlyk sanksiýalary gözeňinde tutmagy teklip etjekdigini ma'lum etdi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Demirgazy Koreýanyň öýdüni alyp barşy global howp, şonuň üçin global howpa garşy global jogap gaýtarmaly diýip bellidi. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynyň Derdap atly etrabynyň hakimi Baz Muhammed Dawaryň Azatlyk Radiosyna aýtmana görä, etrapda mektepleriň gapylaryny daýyşçylar okuwçylar üçin ýapypdyr. Gyýda okuwçylaryň mekteplerde bilim almagyny İslam döwleti atly topar gadagan edipdir. Erkek oglanlara da daýyşçylar mekteplerde tälim almaga ruhsat bermeýär. Mektep mugallimleri öz alýan aýlyk pullaryny İslam döwleti diýilýän toparyň militarlaryna tölemäge mejburdur diýip hakim aýtdy. Oğulga müjde bermeli, kızga koştupa bilen darzopda daýyşlar. 75 bop maksatly baglagan darzop koştupa. Bir darzopda özünden fakat 18.000 şagird mahrum ders bolgan, 600 muallim, müdir, personal, maarif dersden o maşdan halas bulaytır maksatly mamnun kılıpdy. 46 bop maksatly şükürler tatil, ağız bağlıq, ijaza, tadris ve talim ýok. Jowzan welaýatynyň Derdap we Goştepe etraplaryna İslam döwleti atly toparyň jeňçileri ýetilge edýär. Daýyşçylar mekteplerde öz bilim programmasyny ýola goýjakdygyny eglan etdi. Hakimiň aýdysynça, il ýaşullary meseleniň çözgüdü üçin daýyşçylaryň derbaryna gönderilipdir. Emma daýyşçylar hökümetiň bilim programmasynda okuwçylara bilim berilmegine ruhsat bermändir. İslam döwleti atly toparyň bilim programmasy boýunça mekteplerde okuwçylara bilim berilmegini olar talap edipdir. Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynda daýyşçylar hereket edýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarapynda hem İslam döwleti toparyň militarlarynyň ýerleşendigini ýerli resmiýetler aýdýar. Hakim Baz Muhammed Dawaryň aýdyşyna garaganda, diňe Derdap etrapynda daýyşçylaryň 1000-den gurrak ýaragylsy bar. Derdap we Goştepe atly etraplarynyň territoriýasynyň 98%-na daýyşçylar ýetilge edýär. Hökümetiň hakimiýeti ýok. Halk öz meselesiniň çözgüdü üçin hem daýyşçylara ýüz tutýar. Bu iki etrapda fajigaly ýagdaý höküm sürýär diýip hakim belledi. 1000 nafar Darda uluswallygyga daýyşda ýaşaýdy. Mantıqaya sardara deydi bu buzuktarin darga bu tamamısı 100% daýyş koluga. Bu hamçınan bozorlarni, şäherlerni tamamı masjidler, madrasalar, maktablarga ulardy tasalluty bor. Dawlat faqat arazi uluswali darajasida 2% dawlat organlariga qiladi. Waqian bir fojia ruh bergan darajada bundan battar bo'ladi. İslam döwleti diýilýän toparyň etrapda başga-da ençeme gadagançylyklary girdendigini hakim bildirdi. Çilim we nas satmagy daýyşçylar gadagan edipdir. Hatta daşary ýurtlardan getirilýän towuk etiniň satylmagyna da daýyşçylar ruhsat bermeýär diýip hakim aýdýar. Masalan, nas satylýan dükanlarda lokumor kızan sigaret satylmaýdy, mamnun, naswar mamnun, televizyon, mawara, bu narsaga dayk, bu narsaga quloq solishlik, ko'rishlik mamnun. Va hatto mana tawuqni go'shi bor, bu ham mamnun darzabga doishda mana bunday qoidalari, qonunlari, usullari vazn qilgan. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.